Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Bugün 2022-nji ýylyň 19-njy noýabry, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jym programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Praga'daki studiyodan men, Ýogşan Anna Urban alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web-saýtyna iň köp okulan habarlaryň we iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny daşdan goşa baş görünýän ýeke baş türkmen siýasatyna Berdimuhammedowler häkimiýeti berýär diýen atlan çap edilen habar we gepleşik çekýär. Türkmenbaşy arasatçylyk işlerini güýçlendirip döwlet emelleriniň saparyna taýýarlanýar. Hindistanyň saglyk siýasatçylygy türkmenleri özüne çekmegi dowam etdirýär. Ýöne howa gatnagy ýok. Türkmen ýolbaşçylarynyň dawaraly saparlary ýoksurlugy duçar bolan raýatlara hoş ýakmaýar. Özbek lideri gyýyny prezident administrasiýasyna işarly diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Lewaply büdjet işgärleri täze jaýlarda arasatçylyk işlerini geçirmäge mejbur edilýär. Türkmenabadyň polisiýasy düzgün bolan piyadalara garşy göreşini güýçlendirdi diýen atlan çap edilen gepleşigimiz hem türkmen firmalarynyň Rus zawodyna $500 milyon bergisi var diýen atlan çap edilen gepleşigimiz hem bu hepde iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Türkmen görnüşleri 45-nji hepde atly fotosergimiz bu hepde iň köp görülenleriň başyny çekýär. Fitness tälimçisi Rus pasportyny ýakyp Ukrain harby güýçlerine goşuldy. İstanbuldan Türkmenistana ýylyň aýagyna çenli uçur biletleri ýok. Azat adalgy Türkmenistanyň raýatlygy hakynda diýen atlan çap edilen videolarymyz hem bu hepde iň köp görülenleriň bäşligine girdi. Hepdeniň jemininiň ýarsyny. Türkmenistan daşary ýurtlarda çykýan bergi habarlaryna, hatta öz algylary bilen bagly habarlara hem işe açyk we anyk reaksiýa bildirmeýär. Ýöne bu habarlar diňe ýurtda alınıp barlayan ulu guruluşlaryň kölegöli tarapy däl. Eýsem aýdynlyk meselesini onlar çaýlary bir duran ýerine galýan ýurdun hökümetiniň we hususy firmalarynyň bergi bilen bagly meseleleri özüniň biznes üçin açykdygyny aýdýan Aşgabatyň peýdasyna bolup görünmeýär. Bu temadan kardeşim Sehranyň taýýarlanan maglumatyny bilelikde dinläliň. Türkmen guruluşuk firmalarynyň Rus lift öndürjü zawodyna $500 milyon goloy Amerikan dollary möçberinde bergisiniň bardygy aýdylýan hatyň nusgasy garaşdyr neşir Türkmen News tarapyndan çap edildi. Neşiriň 11-nji noýabrda çap edilen maglumatyna görä, Russiýanyň Karacharovski mexaniki zawodynyň 2018-nji ýylda Aşgabatyň şol wagtky häkimi Şahmuhammed Durdulyeva iýeren hatynda birnäçe türkmen firmasynyň bergisini tölemeýändigi barada arz edildi. Zawodyň baş müdiri Sergey Zayko tarapyndan 2018-nji ýylyň 16-njy awgustunda gol goýulan hatda çeper guruluşuk, yelken guruluşuk, ajaýyp bina, ýany-ýap bilen baglaşylan şertnamalar boýunça iýerilen lift enjamlary üçin bergini üzmek meselesini çözmekde goldaw bermegiňizde haýyş edýärin diýilýär diýip habarda aýdylýar. Maglumata görä Zayko öz hatynda halkara şertnamalary boýunça liftleriň gutornukly tölegsiz gowşurulandygyny, sebäbi Rus tarapynyň 2017-nji ýylda geçirilen yapık binalarda ve söýüşli not boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň öňü sirasynda deshalary wagtynda tapşyrmagyň möhümdigine düşünýändigini aýtdy. Şol bir wagtyň özüne firmalarda Aşgabat şäheriniň häkiminden kepilik hat hem bardy. Adatça enjamlar tölegiň ýüz götermine öňünden tölenenden soňra gowşurulýar. Ýöne zawod Aziýa oýunlaryna taýýarlygyň möhüm döwürdigini, alyjylaryň howlukmaç ýagdaýdadygyny we wagtyna töläp bilmejekdigini kabul etdi. Dip neşir hatdan bir bölegi çitirleýär. Neşiriň çap eden hatynyň nusgasynda 2018-nji ýylyň awgust aýynyň ortalarynda türkmen firmalarynyň umumy bergisiniň $493 milyon gowrakdygy aýdylýar. Munyň aglaba bölegi, ýagny $267 milyon gowragy ajaýyp bina firmasynyň paýyna düşýär. Berginiň galan bölegi 3 firmanyň arasynda takminan deň paýlanýar. Bergileriň tölenenligi ýa-da tölenmänligi belli däl ýöne 2022-nji ýylyň martyna kompaniýa bankrot boldy.
Deep Neşir bu ýagdaýlar barada Rus zawody bilen habarlaşandygyny, telefona jogap beren müdürüň sekretarinyň sebäbini aýtmazdan jogap bermekden boyun gaçyrandygyny ma'lum etdi. Adatlyk radiosuna gurrun edilýän hatyň hakyky nusxasyny almak başartmady. Redaksiýa 16-njy noýabrda Karacharovski mexaniki zawody bilen habarlaşdy. Telefona jogap beren resmi özleriniň bankrotyň öň ýanyndadygyny tasdiklady. Ýöne türkmen firmalarynyň bergisiniň bardygy baradaky habarlar barada maglumat berip bilmejekdigini aýtdy. Adatlyk baýdylanlar barada agdylýan türkmen firmalary bilen hem habarlaşmaga synançdy. Ýöne redaksiýamyzyň 16-njy noýabrda eden synançyklary başa barmady. Bellesek bu agdalyan käbir türkmen firmalarynyň has takygy çeper guruluşyň we ajaýyp binanyň tölegleri geçirmeýändigi barada media serişdelerinde peýda bolan ilkinji habar däl. 2018-nji ýylyň ýanwarynda Türkiýanyň paýtagty Ankarada Türkmenistanda işläp gaýdan bir näçe türk işçisi aýlyklary tölenmän soň kyn ýagdaýa düşen 80 töwereg maşgalanyň adyndan türkmen ilçihanasynyň öňünde nägilelik bildirip metbuata beýannama berdi. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini Türkmenistanyny emele gelen dolanlaryş kynçylyklary, hasanygy daşdan goşa baş görünýän ýeke baş türkmen siýasatyny Berdimuhammedowlaryň häkimiýetiniň berkitilişi baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Gep başynda hem belleşimi diýäli kardeşim Maksat Ataýewiň bu temadan taýýarlan syny şu hepde adatlygyň okuwçylarynyň we dinleyijileriniň iň köp ünsün çeken temalaryň biri boldy. Belki bu syny dinläp siz hem öz pikirleriňizi ýazarsyňyz. Daşarky dünýäden özüňe galýan türkmen siýasatyna 30 ýyl bäri ýeke-täk ýolbaşçynyň diňe prezidentiň agylygy we atalyk aladosy ýurdun içerki we daşarky siýasatyny şekillendirýär diýilen düşünje öňe sürilýärdi. Ýöne 2022-nji ýylyň mart aýynda prezident wezipesi öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowdan onuň 40 ýaşly ogly Serdar Berdimuhammedowa geçirilenden soňra Türkmenistanyň ýagdaýlar üýtgedi. Iki lider fenomeni emele geldi. Prezident kürsüsini terk edip Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň ýokarky palatasynyň halk maslahatynyň başlygy wezipesine galan Gurbanuly Berdimuhammedow welaýatlary sapar edýär, daýhanlary bilen duşuşýar, häkimler bilen maslahat geçirýär, ýurdun dolandyrışçak özgörtmeleriniň başyny çekýär. Ol ýurdun daşary siýasatyny hem iýişçiň rol oýnaýar. Daşary ýurtlary sapar edip döwlet ýolbaşçylary bilen duşuşýar. Halkara sammitlerde Türkmenistany wekilçilik edýär. Ýatdasak noýabryň başyny öňkü türkmen prezidenti Russiýa sapar edip Russiýanyň Federasiýa Geňeşiniň ýygynyna çykyş etdi. Prezident Vladimir Putin bilen duşuşdy. Ýaňy ýakynda bolsa Gurbanuly Berdimuhammedow goňşy Özbegistana sapar edip Türkiýe Döwletler Guramasynyň döwlet başlyklarynyň Geňeşiniň Samarkandda geçirilen ýygynyna gatnaşdy. Şol bir wagtda öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň prezident ogly Serdar Berdimuhammedow hökümet mejlislerini geçirýär, möhüm kararlary gol çekýär, açylyş dawralaryna gatnaşýar, welaýatlary sapar edýär, daşary ýurtlara döwlet saparlaryny amala aşyrýar, halkary we regional sammitlerde Türkmenistana wekilçilik edýär. Öňlerdiňe prezidentleriň geçirýän ýygnaklary, amala aşyrýan ýerli we daşary ýurt saparlary ýa-da olaryň dinjalyş günlerini nähili geçirýänlikleri barada habar vermek bilen borçlandyrylan döwlet media giňişligi inni hem Gurbanuly Berdimuhammedowyň hem de Serdar Berdimuhammedowyň alyp barýan ýurt bähbetli işleri barada habar vermeli bolýar. Şol bir wagtda döwlet metbuat hem Serdar Berdimuhammedowyň hem de Gurbanuly Berdimuhammedowyň daşary ýurt liderlerine iýerýän gutlaw ýa-da gynanç hatlaryny çap etmeli bolýar. Türkmenistanyň syýasy giňişligine soňky 8 aýyň dowamyna megerem iki lider fenomeni dolu kemale geldi. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Merkez Aziýa synçysy Bruce Panier 15-nji noýabrda Azatlyk Radiosyna beren interwýusyny Türkmenistanyň iki başlygynyň ýokdugyny işaret edýän alamatlar barada gurrun berdi we Ata Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň hususan daşary siýasatyny şekillendirmekdäki roluny ünsü çekdi. I think at the moment, former President Gurbanguly Berdimuhamedov is still the main architect of Turkmen foreign policy. Meniň pikirimçe öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedow häzirki wagtda ýerniçikde bolsa Türkmenistanyň daşary siýasatynyň esasy arhitektori bolup durýar. Gurbanuly we onuň ýakyn töweregi megerem henizde Serdara ýol urkuzýarlar, ýardam berýärler. Ýöne geň ýeri Serdar prezident wezipesi üçin hasda hünärli bolaýjak ýaly. Ol daşary ýurtlarda ýaşady, Russiýada ýurdun daşynda ýokary bilim aldy. Ol asyl käri diş lukmany bolan kakysy bilen deňişdirilende halkara jemgyýetçiliginiň has köp täsirinde boldy.
Ýöne elbetde onun kakysynda 2016-njy ýylyň ahyrlaryndan bäri ýurda ýol başçylyk etmek tejribesi bar. Olar belkide Serdar bu zatlary heniz gaty bir öz başlyk taýýar däl ýaly duýandyrlar. Galy bersede Gurbanuly Berdimuhammedow aýetde diýir wagty megerem Türkmenistanyň siýasatlaryny durmuşa geçirmekde möhüm täsire eýe bolar. Lider bolmaklyk wagt talap edýär. Entek Gurbanuly Berdimuhammedowyň özüniň hem lider bolmagyň tärilerini dogry düşünendigi jedelli. Gurbanguly Berdimuhammedow never really got it right. Diýip Merkez Aziýa boýunça synç aýtdy. Ata Berdimuhammedow fevral aýyna halk maslahatynyň nowbatdan daşary mejlisine söýlen sözüni döwlet dolandyrmakda ýaşlary ýol bermegi makul hasaplaýanyny aýdyp prezident wezipesinden çekilmek niýetini ma'lum edipdi. Munyň ideýany ýurtda 12-nji martda howlukary prezident saýlawlary geçirildi we ogul Berdimuhammedow 73 götürüm töwereги ses bilen Türkmenistanyň täze prezidenti oglan edildi. Gurbanuly Berdimuhammedow prezident kürsüsini eýelen döwürlerini ýurdun içinde we daşyny atlary bolan söýgüsü, ýylyna çap etdirýän kitaplary, aýdym aýtmagy, saz çalmagy, DJ-lik etmegi, sport maşinlaryny erketmegi we çapyk suwarlygy bilen tanaldy. Ol wagtal gitarany eline alyp awtyklary bilen aýdym aýdyrdy, saz çalardy. Ýöne soňky ýyllarda birden onuň saçy çağlaryp başlady. Ol ýylyňyna çal saçly we äýnekli dana ýaşly hökmüne çykyp başlady. Merkez Aziýa synçysy Serdar Berdimuhammedowyň kakasy bilen deňeşdirilene şeýle güýmenjeler nukdaý nazaryndan gara söýmediräkdigini, köpçülükden üzüňeräkdigini aýdýar. As we know, Serdar is not a real social guy. I mean, totally the opposite of his father, who really... Ismi diýaly Serdar kän bir ýyle gatysgan ýigit däl. Ol düýünden kakysynyň tersi. Onun kakasy özüniň prezidentlik wezipesine geçen ilkinji ýyllarynda, hususan da ilkinji 10 ýylyň dowamında telewizora çykmak isleýärdi. Ol köpçülük çäherlerine gatnaşýardy, at çapyşyklara gatnaşýardy, awtomobil ýarşlaryna we suňa meňzeslere gatnaşýardy. Serdar ýöne olar ýaly däl. Ol köpçülüge gatnaşmakda oňaýsyzlyk duýan ýaly bolup görünýär. Meniň pikirimçe Gurbanuly aradan geçen şunça ýyla garamazdan heniz ogluny taýýarlaýar. Onun ogly hakykatdan da wezipe basgançyklaryny ören çalt geçdi. Just one last point on that his son did move up the ladder really quickly. Diýip Panier aýtdy. Türkmenistan 2020-nji ýylda konstitusiýa üýtgetmeleri kabul edilip ýurdun parlamenti iki palatal ulgama geçirildi. Munyň ideýany öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedow hökümet we döwlet ýol başçysy wezipeleri bilen bir hatarda kanun çykarjy ulgama parlamentiň ýokurky palatasynyň halk maslahatynyň başlyklygyna saýlandy. Türkmenistanyň konstitusiýasyna görä prezident meselem saglyk ýagdaýlary sebäpli öz wezipesini ýerine ýetirip bilmese, prezidentiň ygtyýarlyklary halk maslahatynyň başlygyna geçýär. Häzirki wagtda halk maslahatynyň Gurbanuly Berdimuhammedow ýol başçylyk edýär. Panier Türkmenistany prezident wezipesiniň atadan ogly geçirilmeginden soňra hem Ata Berdimuhammedowyň ýurdun siýasatyna işçiň rol oýnamagyna garaşanyny gurrun berdi. I did expect that Gurbanguly Berdimuhammedow would continue to have a huge amount of influence in the way Men Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýurdu dolandyrmakda ägirt uly täsiriniň dowam etjekdigine çak etdim. Onun halk maslahatynyň başlygy wezipesinde galmagynyň özü onun ýurtda iki belgili wezipede oturjakdygyny, onun häkimet başyndan gaty bir uzaga gitmejekdigini görkezdi. Döwleti dolandyrmakda ýaşlara ýol bermek makul hasaplamagy barada aýdylanlar diňe onun oglunyň prezident wezipesine eýlemek üçin aýdyldy. Ýöne bu Gurbanuly Berdimuhammedowyň saglygy bilen hem bagly bolup durýar. Ol görnütin garrap barýar. Ol garra adam ýaly görnüp başlady. Garra adam ýaly hereket edip başlady. I mean, he's starting to look and move like an old man. Diýip Panier aýtdy we şol sebäpden rejimiň durnuklulygyny saklap kalmak üçin Türkmenistanyň häkimet çarşygynyň amal aşyrylanyny aýtdy. Azatlyk radiosynyň habar berýän Türkmenistanyň döwlet ýol başçysy wezipesi Ata Berdimuhammedowdan ogul Berdimuhammedowa geçirilse de geçirilmese de halkyň hal ýagdaýy durmuş derejesi gowlaşmady. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemininiň leýärsiňiz. Inniki söhbetimiz Türkmenistanyň balyk we döw temini ýagdaýlary barasynda. Şor suwly köllerde ýetişdirilen sazan, ak amur, ýylan balyk, Afrika lakkasy alwalyklary agramy 1 kilogram, 1,5 kilogram bolanyny adamlara satyp ýok edýärler. Hapa we zäherlenen balyklary satmagy ruhsat almak üçin degişli daralaryň işgärlerini para berýärler. Bir suw howdanlary, tebii we emeli köller aslynda hiç bir ekologik standarta laýyk gelmeýär diýip
Azatlygyň yerli habarçysy şu hepde habar berdi. Belki bu mesele barada hem siz öz pikirleriňizi, tejribelerinizi paýlaşarsyňyz. Türkmenistan şu ýylyň 10 aýynda Orsiýatyň Novosibirsk sewitinden 19,16 tonna doňdurulan balyk import edip, ýurduň başy gowgaly balyk infrastrukturasyna ýene bir gezek ünse çekdi. Hadar deňiziniň kenarynda ýerleşýän birnäçe derýasy, uly kanaly, onlarça emeli we tebigy suw howdany, güneşli howasy bolan ýurduň hökümetiň yglan eden uly balykçylyk hyýallaryna bu urda ençeme taslamanyň amala aşyrylanlygyna garamazdan, Türkmenistanlaryň balyk arzuwlarynyň henize bugüne çenli hakikat bolmazlygy adamlaryň çeňekli balyk tutmagy köpçülikliğin dolanmagy bir topar sorag döredýär. Ýatlatsak türkmen häkimetleri ekin meýdanlarynda ulanylan şor suwlaryň toplanan ýerlerinde hem köp mukdarda balyk östürüp ýetişdirmegi wada beripdi. Şu aralıkta hökümet da vitamini bilen bagly strategiýasyny tasdik etdi we onuň esasy tünleriniň biri ilatyň ady güpçünçiligi. Şol sanyny balyk el ýeterliligi, ýurtda gizlin saklanýan ölüm derejesi, şeýle-de çağı ölüminiň mümkin bolan derejeleri bilen bagly bolup görünýär. Türkmenistanyň balyk importy barada kabar Prezident Serdar Berdimuhammedowyň bayramçylyklardan öň bazarlary ady gönümler bilen üpçün etmek barada beren tawsyrygynyň ýa-da gawat geldi. Şeýle-de Prezident da vitamini bilen bagly ýagdaýlaryň öňüne almak barada karara gol çekdi. Emma resmi metduatda bu mesele o diýen aýdyňlaşdyrylmady. Ýurtda dören balyk ýa-da saglyk meselelerini has ýakyndan tin etmek üçin resmi hem resmi däl maglumatlaryň käbirini gödaýlalyň. Türkmenistanyň mundan öňki prezidenti hem wagtal bazarlaryň el ýeterli wagtdan satylýan ady gönümleri şol sanyny balyk bilen üpçün edilmegi barada az görkezme bermäni. Şunuň bilen baglykda bu görkezmeleriň ýerine ýetirilişi barada berilen resmi habarlardan çen tutulsa, Türkmenistanyň şu gününe daşary ýurtlardan doň balyk import etmek zerurlygy bolmaly. Mysal üçin 2015-nji ýylyň fevralyna ahal balyk döwlet kärhanasyna degişli suw howdanlaryna 840 tonna balygyň ýetişdiriljekdigi, Akuda etrawynyň balyk kozalygyna zagara, uçar, tüňgümaňly ýaly balyklaryň 2 milyon 440 000 ösürilip ýetişdirilendigi, bu balyklaryň sewitlerdäki suw howdanlaryna göýberilenligi habar berildi. Şol ýurda emeli we tebigi suw howdanlaryna köpeldilýän balyklaryň gapdalyndan tebigi suw howdanlarynaky balyklaryň köpelmegi üçin balyk tutmagyň 5 ýyllyk gadagan edilen ýerler hem boldy. Bundan başga balykçylyk bilen meşgullanjak adamlara ygtyýarnama, kredit bermek işleri hem ýola goýulyp başlandy we habarçylarymyzyň şol sanyny Osman Haliýewiň şol ýurda beren habarlaryna görä bu tagarlar bazarlardaky ýagdaýyň gowuluga tarap ýetgemegine, balyk bahalarynyň ardanlap başlamagyna täsir etdi. Has anyklaşdyrsak, Amy derýadan tutulýan lakka balyklaryň bahasy olal etiň bahasy bilen deň bolardy. Emma gow ardanlatdyp Osman Haliýew 2013-nji ýylda habar berdi. Emma ol ilatyň ardanlap başlan balyklary hem gymmat görýänligini, sebäbi adamlaryň eliniň gaty ýukalanlygyny hem eýýäm şol wagt gurrun beripdi. Balykçylykda gazanlan üstünliklere güwe geçen resmi sanlar soňky ýyllarda hem ulaldy emma peselmedi. Yerli media geçen ýylyň tomsunda balyk önümçiliginiň 2020-nji ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende 49,4% ýokarlananlygyny habar berdi. Balyk tutmaň bolsa ýylyň birinji ýarymynda 2020-nji ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende 24% ýokarlananlygy aýdyldy. Şu ýylyň başynda berilen habara görä 2021-nji ýylda gaplanan balyk önümleriniň 50 tonnadan gowragy daşary ýurtlara eksport edildi. Biznes Türkmenistan neşri 2020-nji ýylda daşaguzly telekeçiniň Akdurna kärhanasynda her ýylda kiçi balyklaryň 10 tonnasynyň, uly balyklaryň 5-6 tonnasynyň kemala getirilýänligini habar berdi. Şeýle-de 2020-nji ýylyň aprelinde Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň balykçylyk hojalyklarynyň 40-dan gowragynyň ýurduň suw gorlaryny netijeli ulanýanlygy habar berildi. Bu üstünlük Türkmen medeniýetiniň tasdiklamagyna görä bary ýogy 2 ýylda balykçylyk pudagy 2018-nji ýylyň oktýabrynda hususlaşdyrylandan soň gazanyldy. Maglumat üçin aýdylsa, Prezident
başlayan 2018-nji ýylyň oktýabrynda Türkmenistanyň Döwlet Balyk Hojalygy Komitetini üýtgedip gurmak hakynda permana gol çekenden soň bu edaranyň garamagyndaky kärhanalaryň hususlaşdyrylýanlygy habar berildi. Emeli suw howdanlaryny gurmak, balyk köpeldilýän inkubatorlary döretmek boýunça maýy goýum taslamalarynyň amala aşyrylanlygy aýdyldy, emma bu urda harçlanan serişdeler barada anyk maglumat berilmedi. Eýsem üýtgedilip gurulan balyk hojalygynyň öňürýän balyklary nirede? Bu soraga sewitlerdäki ýagdaý öwrenen habarçylarymyzyň ikisi bir-birinden habarsyz ýagdaýda jogap berdi. Türkmenabadyň gök badarynda we Türkmenabad şäheri boýunça jemi 3 sany balyk dukanyja nokady işleýär diýip birinji habarçymyz aýtdy. Şäherde balygyň biraz arzan ýeri Türkmenabadyň gök badaryndaky et, balyk ölümler satylýan dukan hesaplanýar. Emma ol balyklar aljylaryň köpüsi üçin el ýeterliler. Balyk bahalarynyň el ýeterli bolmalygy berilýän maglumatlara görä Sewitiň emeli howdanlaryna balyk saklamagyň barha kynlaşma bilen bagly boldy. Suw howdanlaryna balyk köpeltjek bolan telekaçylaryň köpüsi öz gurrunlaryna görä garaşyn girdejilerini alyp bilmediler. Batdylar diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli adynyň aýdylmalygyny soraýan habarçymyz aýtdy. Balyklaryň gymmat bolmagy ýa-da ilatyň eliniň ýokalygy Sewit ýaşaýjylarynyň arasynda balygy garmak, ýagny çeňekli tutmaga çalışýanlaryň has köpelmegini alyp geldi. Ýurduň beýlek sewitlerinde hem maşgalada iýjek balygyny çeňek bilen tutmaga çalışýan adamlaryň köpelenligi habar berilýär. Türkmenabad şäheriniň ýaşaýjylarynyň balyk tutmaga köp gidýän ýerleriniň biri Farab bilen Özbegistan araçagyndaky Soltanda köl bolsa beýlekisi Zergerdäki uly Zey kanaly hasaplanýar. Bazarlarda satylýan balyk ölümleri ýöneköy adamlar üçin gymmat bolmagyndan başga öňkü gowy balyklar hem satywdan ýetdi diýip habarçymyz munyň bir sebäbini Amy derýanyň suwunyň gaty çekilmegi bilen baglanşdyrdy. Adatça Amy derýadan tutulýan lakka, zagara balyklary inni satywda kän görnenok. Olara derek tekçelerde diňe iki görnüşli balyk, halk içinde zimeýi balyk diýilip atlandyrylýan ýylany meňdeýän balyk bilen kellesul lokan amur balyklary bar. Bu balyklaryň kilogramy 50 manat. Bir balygy terede goýsaň bahasy 200 manatdan geçýär. Ortaça aýlygyň 1420 manat bolsa, bu balygy alyp iýip bolmaýar diýip habarçy has az gazançly ýygy adamlaryň hem az därligini ýatlatdy. Şonuň bilen bir wagtda Liwabyň bazarlarynda daşary ýurtlardan getirilen balyk konserwler bar. Mysal üçin Latwiýadan import konserwlaryň her biriniň bahasy 35-40 manat aralygynda bahalanýar. 50-60 manatlyklary hem bar. Balkan vilayatynyň gelýän balyk konserwlarynyň bahasy 20-30 manat aralygynda bahalanýar. Emma Türkmenistanyň konserwe önümlerini satyn alýan az olaryň hilipet tagamy gowdal. Muňa derek 60 manada iri mal etini satyn alsaň hasam amatly diýip habarçy aýtdy. Onun sözlerine göre restoranlarda dürli görnüşlerde bişirilip satylýan balyk önümleri has gymmat, ýöriti balyk bişirilýän ýerlerde hem ýagdaý şeýle. Olara bar balyk iýjek bolsaň kisäňde azyndan 500 manat bolmaly. Beýle adam kändäl diýip habarçymyz şu hepde ýazdy. Balyk ýagdaýyny öwrenen ikinji habarçymyz hem şoňa meňdeş maglumatlar berdi. Habarçylarymyz ekin meýdanlaryndan ýygnalan şor suwlaryň toplanan ýerlerinde ýetişdirilýän balyklaryň adam saglygy üçin gowdugyny aýdyp bolmajakdygyny, ol balyklaryň diri we ýarym taýýar görnüşinde satylýanlygyny habar berýär. Şor suwlaryň toplanan köllerinde ýetişýän balyklary ekologik etaýdan arasy harit atlandyryp bolmaýar. Sebäbi gowça şaly bugdaý meýdanlarynda ulanylan suwlaryň zeýkeşlere sızmagy balyk saklanýan suwlaryň himiki galandylar bilen zäherlenmegine alyp gelýär. Netijede bu kölleriň balyklary 2 we 2,5 ýyl içinde öz-özünden haram ölýär diýip ikinji habarçymyz hem birinji habarçymyzyň aýdanlaryny tasdiklady. Aşgabatyň balyk kyssasynyň D vitamini bilen baglykdaky iň bir gussaly ýer bolsa, zey suwlaryna ýetişdirilýän arasy balyklar bilen bagly. Adatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan saglyk hünärmenleriniň käýeriniň pikirlerine görä, D vitamini strategiýasy bilen baglykda Aşgabatyň zey suwlaryndan tutulýan balyklar meselesine hem inni täzeden seretmegine wagt ýetdi. Bu mesele Türkmenistanyň balyk kyssasynyň iň gussaly ýeri hasaplanýar. Olarky suw injeneri
Häzir Venada ýaşaýan raýat aktivisti Nur Muhammed Hanav, ozalky ekolog, häzirki hukuk goraýjy Farid Tuhpatulu ýaly yerli synçylaryň anançlaryna görä, Aşgabat altyn asır kölüne beýleki zeý suwlaryna ýetişdirilýän balyklaryň saglyk üçin ne derejede ýakymlydygyny barlasa gowy bolardy. Emma Aşgabatyň uly serişde karşılanan gümürtük taslamalarynyň birini açyk gollan daşary ýurtly alymlar hem tapyldy. Mysal üçin Wenger alimi Joseph Pekli'nin hasaplamalarına göre Türkmenistan bu kölün berýän tebiği mümkinçilikler esasında 20.000 tonnadan orak balyk öndürmeli. Odal önkü prezident Sapar Murat Niyazov'un başlangıcı olan son Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan alınıp götürülen taslama käbir hünärmenlerde nägilelik döreden hem bolsa Aşgabat bu mesele gaýtadan seretmegiň pikirini etmedi. Yoksa hünärmenler bu kölün Sovetler döwründäki taslamalaryň gaýtalanmagy boljakdygyny, küpürsep ýatan çölüň içinden geçirilen we bir ýere toplanan şor suwuň köp böleginiň gylgyn howada bu worjakdygyny, onuň dürli kimiki dökünlerden alan hapasynyň tebigi betbagçylygy sebäp bolmak ähtimallygyny uydurdylar. Eger resmi beýanatlarda aýdylan zatlar amala aşyrylsa, doly gurulyp gutarylanda 770,4 kilometri tutjak 70 metr şemesi çuňlugy boljak kölde 130 milliard kub metrden gowrak suw yerleşmeli we şol wagtky hasaplamalara görä ony suwdan doldurmak üçin 15 ýyl we 4,5 milliard dollar gerek boljakdy. Birinji nowatdaky 2009-njy ýylyň toňsynda ulanmaga berilen kölüň uzunlygynyň 103 kilometr, iňiniň 18,16 kilometr, ortaça çuňlugynyň 69 metr bolanlygy habar berilipdi. Edil häzir dowamly gurakçylyk we suw meseleleriniň bölekleýin boyun alynýan wagtynda agzalmaýan hem bolsa Gurbanuly Berdimuhammedow 2019-njy ýylyň başynda bu kölden kepir, garabalyk, ak amur, çortan we beýleki balyklaryň awlanjakdygyny aýdypdy. Balkan gazetiniň 2019-njy ýylyň 29-njy ýanwarynda çap eden Eşret Köli makalasynda garaşor çökötlügine ýygnanan suwuň mukdarynyň 580 million kubometr ýetenligi aýdyldy we yerli synçylaryň hemde Nur Muhammed Hanawoň söýlerine görä garaşor çökötlügine 10 ýylda 580 million kubometr suw toplanan bolsa, ol ýerde göz öňünde tutulan 132 milliard kubometr suwuň ýygnanmagy üçin ýene näçe 10 ýyllyk gerek bolar. Prezident Serdar Berdimuhammedowyň Russiýadan import edilýän doň balyklaryň gapdalynyň tasdiklan strategiýasyna dolanyp gelsek, D vitamini bilen bagly öňüne alyş çärelerini ýokarlandyrmagyň esasy sütünleriniň biri ilatyň azyk üçinçiligi şolsanda balyk üçinçiligi bilen bagly. Sebäbi Biznes Türkmenistan neşriniň aýdyňlaşdyrmagyna görä, D vitamini bedende birnäçe funksiýany ýerine ýetirip sagdyn süňkleri we dişleri saklamagy, sagdyn immun ulgamyny, beýni we nerv ulgamyny goldamagy, insuliniň derejesini hem öýken ýürek damar ulgamynyň işini kadalaşdyrmagy kömek edýär. Hormatly dinleýijiler, Türkmenistanyň balyk kyssasynyň gussal soraglar baradaky söhbetimizi dinlediňiz. Söz soňy ýerine aýdylsa, adatlyk balyk we ilatyň saglygy meselesi bilen gyzyklanyp, yerli synçylar bilen söhbetdeş bolanyny türkmen ýazgylarynyň biri öz ýakyn garyndaşynyň Sowet döwründe uzak ýyllar veterinar bolup işländigini we jüýjeler üçin ýörüýte balyk ýagy. Bir jüýje haram else 3 adam gol çekip akyt ýazmaly. Emma adam çagasy ölse hiç kimden hasap sorulmaýar diýip köp değrenenligini görüň berdi. Türkmenistan Sowet ýyllaryna çaga ölüminiň derejesi boýunça iň yaramaz ýagdaýdaky respublikalaryň biridi we bu mesele saglyk hünärmenleriniň düşündirmegine görä enäniň göwrellik döwrüne we soň süýdemdirýän makalyny iýän iýmeti naharlanyş derejesi bilen bagly. Ýurduň paýtagtynda we sewitlerine ady gönümleri şol sanyny malyum bolan kepe üçin döreýän galmagally nowatlar saklanyp galýan wagtynda eneleriň we çagalaryň saglygy baradaky mesele hem saklanyp galýar. Aşgabatyň ýurtdaky ölüm derejesi şol sanyny çagalaryň ölüm barada açyk maglumatlary çap etmeligi belki aýdyňlaşdyrylmaýan D vitamini ýagdaýlary bilen bagly bolup durýandyr. Bu mesele baradaky pikirleri, mümkin bolan resmi maglumatlara, şahsy tejribeleriň paýlaşylmagyna garaşýar.
Gepleýär Adatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmaňyzy, öz pikirleriňizi komment, tesir görnüşünde ýazmagy hem